Esenlikler ildeşler. Hoş geldiňiz. İldeşler Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. İldeşler büyümüzler e, kanunlara hemşem kanunlar gepleşiğimize diýdik. Ýöne büyüm kanunlara girmeýäs. Büyüm büyük temamız başga bir tema. Ýöne bütün dünýäde hazır Suriýanyň e, Suriýa e, yönetiminiň agdarylyşy Başar Asad yönetiminiň, hökümetiniň agdarylyşy we Suriýanyň içinde bolup duran wakalar, nämeler bolup duran Suriýada e, bir e, näme syýasy tutsaklaryň e, türmesi hakynda hemme ýerde hazir ine YouTube'a girseň sadece şular hakynda aýdyp duranlar Sidneýden türmesi hakynda. Bugünkü gürrüňdeşligimiz şular, ýagny türmeler hakynda. Arslan ildeş, size söz bereýin. Sag boluň, Umyda hanym, çagyranyňyz üçin esenlikler ildeşler, salam. O agyr bir temaya çagyrdyňyz Umyda hanym. Özi oý gaty kän ýaňky meňzeşlikleri bar. Siriýadaki bolup oturan zatlar, bolup geçen zatlar bilen režimiň eden işi, ýaňky ýerli halka basyşlary edil bizdeki ýaly. Hawa. Şu çünki YouTube'da bir e, video izledim de Başar Asad'ın e, bir Amerikan jurnalist e, şu türmeniň içiniň bolup duran zatlaryny suratyny görkezip interwýu alan eken bir 3 ýyl mundan öň. Şunda şu ýaňky Asad boýnuna almaýan bular sadece bir propaganda meni şuny ýaly edip üstüme töhmet atyp otyrlardy. Boýnuna almaýan şu zatlary. Ine indi hazir ine hökümeti döwrülen soň hazir ine indi hemme zat açyk-açyk ortaya çykdy. Nämeler bolan içindeki ölen adamlary görkezdiler ine şu Telegramda görke nämesi kanalynda girip gördük. Ölen adamlar, öldürülen, yani öldürülen adamlar daha doğrusu asılan adamlar, pres bolan adamlar, daže üstüne ölen adamlaryň kislota koýup, üstüne kislota koýup ýok ederler, şu ölüsinem, ýagny siňeklerinem eridip taşlanlar. Ine şu zatlar indi ortaya çykyp başlady. Hawa, menem şolary izledim, Umyda hanym, inanyň, şu Owadandepedäki türmedäki bolup geçen zatlar göz öňüme gelip geçdi. Aýdyp berdi ýa ilerki doganlarymyz eýranly kimdi ýaşuly Atabaý ady şo aýdyp berdi ýa şonuň bir 21 sany wideosy bolmalydy ýalňyşmasam ýa 20 sanymy şo taýda bar ildeşler izläp bilersiz izlemedigiňiz bar bolsa şonuň Owadan türmede Owadandepe türmesinde ýatyp çykany Garaz ikisi-de Siriýadaki ýaňky Sidnaýa türmesi hem bizdeki Owadandepe türme ikisi hem oruslar tarapyndan kurulan we özüem diňe ýerli halky gyryp ýok edip gelipdirlerde. Bizdeem bolsa tapawudy ýok sen Eýranyň, Owganystanyň ýaňky Türkmenistanyň türkmeni bol tapawudy ýok diňe türkmene zulum edipdirler. Şuny hem aýdyp geçdi şu eýranly. Neme Atabaý aga. Diňe dedi türkmen bolsaň zada dediler dedi. Başga millet bolsaň dedi çykaryp goýberip durdular diýdi. Ýadyňyzda bolsa şo şo gürrüňi. A Siriýada hem bolsa diňe ýerli halkyny basyp ýok edip gyryp gelipdir. Bu orsuň eden işleri de olaryň ýaňky protokolynda geç oturan zatlar da. Şu baran ýerinde ýerli halky ezmeli, gyrmaly, ýok etmeli, ösdürmeli däl. Ha bir tarapdan hem çykatdany ýalakalary bar ine bu mollasy dedi, başgasy dedi. Bularda hem e, orus goraýar bizi, şeýt diýer, biz, e, ne diýer bizler neme edip propagandasyny edip berýärler ya orus goraýar bizi diýip. Edil şu Siriýada hem şonuň ýaly da kopýa. E, ikisi de bir zat. O şo taýdaky Siriýada da hem serediň ataly oguldyr. Bizde hem ataly oguldyr. Orsuň baran ýeri de. E, Demirgazyk Koreýada hem ataly oguldyr. Aynı şo bir protokol giderdi şo taýda da. E, şo taýdaky türmeniň içindeki urgular bar. Adamlar preslemeleri bar. Yani Aşgabadyň eteğinde e, ne, ne Owadandepe türmesi de o nemaly e, ýaňky ölügi jesedi e, gömüp e, ýakyp ýok edediler. Şo hem bolsa Owadandepe türmeniň agzynda eken ýaňky ýol ýolunyň ugrunda. Görkezildi, muny görkezip geçdi Sapar aga dagy. Ýadyňyza düşen bolsa, şo taýda hatda nemeýem bar eken. Bir näçe näçe metrligem bir wzlýotnyý polosaly bir ýolam bar eken. Jet samolýotlar gelip düşüp gonup gider ýaly. Indi serediň, şeýdip bizi sömürip otyrlar. Ony hem iň gynaldyryjy ýeri Umyda hanym özümiziňkiniň eli bilen etdirip otyrlar-da. Ine şo taýy iň janyňa degiji ýeri. Ýaňky özüňkiyem edip durup, ýene-de konstitusiýa tutup görkezen bolarlar, madda görkezen bolarlar, mejlisini görkezen bolarlar. Garaz, diňe aldap geldiler-de halkymyzy. Häzir şu taýy size geçireýin sözi. Ine indi ine genosid, halkyň üstüne genosid edýärler. Ine şurada şu türmelerde, ýagny Sidney türmesinde 30 müňe ýakyn adam ölen dediler. Belki ondan hem köp dediler, al bellisi ýok dedi. Ýagny hiç adam kagyzlarda, dokumentlarda bar, ýöne özleri ýok bolup giden adamlar bar. Ýa-da türmäniň içi hem, ýaňky aýdyşyňyz ýaly, 3-4 gat aşagda katlary bar. Ine şular ine şularda adamlaryň sanynyň bellisi hem ýok, näçeli öldi, näçesi galdy, hiç ýok. Ýa haly dewallaryny söküp nämede oturanlarda adamlary agtaryp, ölüsi bolsun, dirisi bolsun agtaryp tapyp otdular. Ýöne indi bizler, az meniň aýtjagym indi bärde, ine 3 ýyl mundan öň bizler şu Owadan depeden çykan eýranly eýranly adamlar, türkmenleri şu ekrana çykyp gürledi şu zatlary. Aýdyp berdiler bolan zatlary. Näme üçin bunu daşary ýurt žurnalistleri bolsun, ine politika nämeleri bar. Izarlaýanlar bar. Şular näme üçin bu zatlary dikkate almaýarlar? Ine şu ýaňa aýdyp geçdim, Başar Asad 3 ýyl mundan öň soran wagtda žurnalist ýok diýip boýnuna almaýan. Näme üçin bize şuň ýaly žurnalistler gelip, şu zatlary aýdyp düşündirip beren soňam bu zatlary dikkate almadylar. Ine bizlerde 50 müňden köpräk adam öldi dedik. Şularyň ine ölüsini hem hava ölüsinden hem habarymyz ýok, dirisinden hem habarymyz ýok. Ine düýn Sapara aýdyp berdi meniň doganlarym. 20 ýyldan köpräk boldy dedi. Hiç ölüsinden hem habarymyz ýok. Ýaşaýarmy? Hiç zat aýtmaýarlar, belli etmeýärler diýe. Ine şu näme üçin bu zatlary bütün dünýä sessiz galyp dur? Ine bütün dünýäde türmeler bar. E, bolmaly hem. Ine ýöne e, türmede wagtyň e, bir türmeleriň kanunlary bolmaly-da. Ýa baram. Ýa ösen döwletlerde türmeleriň kanunlary bar. Türmede bol, bolýan zatlary, ýani düzgünleri, kanunlary, düzgünleri, maddalary. Ýöne bizleriňkilerde ýok şu zatlar. Näme üçin zat, ýa şu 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 zatlara dikkat etmeýärler? Näme üçin türmäniň içinde bir düzgünçilikler, bir kanunçylyklar, ýani genosid, adam öldürýärler. Ine şu zatlara näme üçin bütün dünýä görüp, eşidip bu zatlary sessiz galyp, ine şunda şu Başar Asadyň şu 3 ýyl mundan öň e, žurnalist soran wagty näme üçin bu zatlary, ýani komissiýa ugradyp, adam haklaryny ugradyp, içine girip görüp bilmediler bu zatlary. Näme üçin ýol bermeýärler? Eee, içine gö girip görmäge ýol bermedi diýeniňizde Umyda hanym bular Ýaňky edip otan işi jenaýatdygyny bilýärler. Şo edýän jenaýatyny gizlemek üçin ýol bermediler. Ýaňky Başar Asadam şo interwýusynda şonuň ýaly dedi, ýok bular ýalan diýip ignorirт ededi-de. Türkmenistandakylar hem şoň ýaly edip oturan, ýok o zatlar ýok ýalan diýip. Emma jenaýat edip oturanyny özleri gowy bilýärler. Ondan soňam ýaňky türmäniň hem düzgüni bar diýdiňiz, dogry aýtdyňyz. Urşuň hem düzgüni bar. Hawa, türmäniň hem düzgüni bar. Hemme zadyň düzgüni bar. Emma olar wapşi başyna gördüler-de. Bulaň arkasynda sowetçiklary bar diýer Sapar, şu orslar bar-da şo taýda. Şolar şonuň ýaly zulum bilen saklamasalar režimini başga ýerde saklabilmediler. Çünki Edutan işi hem dogry emes, ýaňky alyp baratan syýasaty-da olaryň. Uzaga çekmejegini bilediler syýasat. Şonuň üçin hem diňe gorky bilen sakladylar-da. Şonuň ýaly bularyň alyp baratan syýasaty. Indi şu taýdaky Odandepe türmesindäki bolup geçen zatlar bilen biraz deňeşdiresim gelen ýerler bardy-da. Şo taýda betondan üç gat ýeriň aşagynda özem gulpda elektrik neme otly gulplar bilen saklanypdyrda. Näme üçin gerek diýip pikir edýän şony. Şonuň ýaly hem ýeriň aşagynda betondan. Kulply hem elektrik neme kodly. Sebäp o taýda akylly adamlar bar. Bilimli adamlar bar. Bilýäňizmi? Şonuň üçin o bilimli adamlar köp zat pikirlenip bileni üçin o türmedeki sakçylar ýaly samsyk däl-de olar. Köp zat pikirlenip bilýäni üçin olar açyp biler, gaçyp biler. Şol korkudan onlar ýaňky gyzyl çyzgy dimi bir zatlar didiler gyzyl territoriýasy dimi. Şonuň ýaly ýerlerde şonuň üçin saklydylar. Bilimli adamlar bolany üçin olar şonuň ýaly nemede saklydylar diýjek bolaman. Ondan soň ýaňky aýallary türmede uruşlary, zorlanyşlary bagyşlaň welin biziň hem mene aýallarymyzdan şu Daşoguzdaki türmede ýatyp basylyp gelen ildeşlerimiz kände şolaryň birisi bilen gürrüňdeş boldum bir sapar. Aýtmasy aýypdyr, bagyşlaň. Şo ýaňky aýalyň Wobşem eneligine elini sokup urup azar berip o göwüslerini neme bilen gysyp ploskiler bilen şeýle bir azar berýän ekenlerde o gije gündüz zorlaýan ekenler sesiň derdinden deliri sen ýatyp bilmisen dedi. Çykyp gelenden soň näçe aýa çenli gijelerine basgylanyp durup şeýle bir psihiçeski basyşlar edeýkenler. Kim ededi ene şuňa Iň gerek neme deden ýerim kim ededi şuny özümiziň türkmenimiz edi oturan şuňa bilýäňizmi ene şu iň jany ýakgynç ýeri şo ýeri o gördüňizmi ildeşler türmede işleýän tanşyňyz o bilşiňiz bardyr garyndaşyňyz bardyr şular içimizdäki dönükler şularyň eli bilen edil oturan. Bizleriň gözümiz öňünde hem olar gowy durmuş ýaşaýan bolup görünedi. Erkek bolup pul taparman bolup görünedi. Ýaňky terroristden goraýan bolup görünedi bizleriň göz öňümize. Emma aslynda şolar edip oturan. Şolaryň çagasy bilen hem biziň çagalarymyz oýnaýar, bir mekdebe hem baryp gelip oturan. Bir domda hem ýaşap oturandyr. Bilmedim bir podýezde girip çykyp otarmyz haýsymyz. O bir obada ýaşap ýörenimiz haýsy şo haramzada namartlar bilen-de, dönükler bilen. O bir köçede girip çykyp otyrys şolar bilen. E, bizem bolsa şolara o, bu işgär ýene bir zat diýip hormat goýan bolýas-da. Hawa. Hawa. Olar bolsa biziň zenanlarymyzy 120 volt toka tutar, her zat eder, maşynyny ýuwdurar, ýenem bir zat eder, presler gejesi bilen zorlap çykyp oturan. Siz siz dönükler, siz pikir etmediňizmi bularyň erkek dogany bardyr diýip? Bu aýallaryň. Tamam erkek dogany bolmasa-da başga erkek ildeşi ýok diýip pikir etdiňizmi siz? Siz kim özüňiz biziň halka beýdip zulum berertek? Namartlar. Şu dün şu ýaňky Sidney türmesiniň proýektini görkezdiler-de wideolarda YouTube'da. Şu bizleriň owadan depe ýaly, ýagny adam öldürýän, gynaýan ýeri bar aýry. Soň ýaňky ölenleri aýry ýa morg, morgy bar, preslan ýerleri bar. Şular hemmesi bizleriň owadan depe ýaly proýekti. Aýny şu bizleriňki ýaly. Soňam ine şu ýaňky Atabaý e, Eýranly e, türmede ýatyp çykan adamyň gürlände e, bürgütler men gara formada, gara başda gelip urýarlar ýüzi ýap maskaly diýip aýdyp berdi ýadyňyza düşýän bolsa. Ine şu şu ýaňky Sidney türmesinde hem şunuň ýaly adamlar bar eken. Bularam rus ýaňky Stolaryň üstünde ýazgyly naçalnik otdela ýene bilmän naçalnik bir zat diýip rus ýazgylary görkezdi wideolarda gören bolsaňyz. Ine şularam şu maskaly girip şu adamlary gynap urýan ekenler. Şu ýaňky suriýaly Suriýanyň halkynyň adamlaryny da türmede ýatanlaryny. Şu bir rus elinden çykýanlar da bular. Edil özi. Şolaryňam ady Sokol, ýaňky Ýastreb eken, bizdäki bürgüt bar-a. Serediň atlaryna çenli birmeňzeş. Kopýa bular. Şuny goşaýyn dedim. Hä, soňam ýaňy siz 30 müňe çenli diýdiňiz. Ýok. 1987-nji ýylda salnan eken şo türmesi. Şu 1 milliondan hem köp adam diýip, bir ýerlerde hem eşitdim. Ýaňky habarlaryň bir ýerlerinde hem şoň ýaly diýip eşitdim. 1 milliona çenli adamy ýok edipdirler şo taýda. Ýok, men bu ine şu rejimi 2013-nji ýylda başlady aýaklanmasy. Bah bahary diýip başlandy. Ine şundan soň ine türkler e, Türkiýä gaçyp başladylar e, rejimden Suriýalylar. Menä şu wagtdaky adam sanyny aýtdym. Ýagny 30 müňe ýakyn bilenleri, belki ondan hem daha köp dediler. Ýagny ýüzden hem aşyp giden dep aýdyp oturyşy. Kagyzda ýazylan sadece şuň ýaly 30 müň dep näme dediler. Sudam bolmyn, sudsuz zatsyz şurada türmeniň içinde asyp öldürip ýagly ipler boýnuna ýagly ýaňky ýüpler hem ýaglymyş. Ýagly ýüp bilen asyp soň ýaňky presden geçirip, köpüsini presden geçirip näme edýärlermiş, köpüsini kislota guýýarlarmyş. Köpüsini ölülerini morguň içinde tapdylar. Şu agtaryp ýörenler bardy garyndaş doganlary aglaşyp ne her ýere ýorup şu türmeniň içini näçe günden beri özüniň ýakynlaryny gözläp ýörenler bar. Hawa, Ümde hanym, şo şo taýdaky türmedekilerem edenini etdiler, dogrumy? Soňundan bolsa näme üçin gaçdylar şolar? Bizdekiler näme eder diýip pikir edesiz? Bizdekiler hem gaçady. Men şoňa şuňa goşadan goşasym gelen ýeri bardy. Şu oglum türmede işli diýen milse degenler. Siz ogluňyzyň näme edip otanyndan bir habaryňyz barmy? Ogul gyzyňyzyň näme edip ýöreninden? O obalar boşuna ýöne ýerden boşap galan ýok. Ýurduň içinde hiç kim hakyny talap edebilmin. Ýaňky haksyzlyga boşuna uçrap oturan ýok. Siziň ogullaryňyzyň eli bilen edilip oturan. Sizem biziň aramyzdan çykanlar. O meniň oglum bilse, meniň oglum pul taparman, o terrorist basady, kim bandit basady dep ýörsüňiz. Siziň ogluňyz halkymyzy zaýalap ýör. Özüem şu ýalňyşmasam Umyda hanym şu ýyldyz alany bolady-da şularyň. Şu ýyldyzjyk e, nemesi bar, e, mladşi leýtenant diýdiler-de, kiçi leýtenant. Şol zwaniýany alanlar hökmany suratda türmede işläp çykadrandyr diýip pikir edemen. Sebäp boşuna olar ýaňky zwaniýasyny artdyrmydy, ýaňky ýyldyzy olara boşuna berilmedi, bilýäňizmi? Şo taýda türmede islendik ýaňky ýyldyzly e, ofiser bolady-da ujular. Şolar ýyldyzy boşuna almydylar. Şolar hökmany suratda 3 aý, 6 aý türmede adam urup çykandan soň şolara beriledi şolara ýaňky ýyldyz. Soňam izindenem bolsa sen indi bizden bolduň diýeken. Sen indi bizden bolduň diýen wagtyda ýaňky aýal doganyň bolsun, erkek doganyň bolsun, doganyň tap o kim bolsa bolaýsyn, eneň ataň bolsa hem getirip türmeye basasan diýekenler. Olar şoňa şo şerte kaýyl bolaýken, kabul edip işleýkenler şo ýerde. Gördüňizmi siziň ogullaryňyz, nähili ogullaryňyz bar? O gerek bolsa şo rejim buýruk berse siziň özüňiz eltip dykady. Şoň ýaly ogullaryňyz bar. Uly ilimiz hem şoň ýaly adamlara hormat goýup ýör. Öýüniň töründe iýdirip içirip ýör, gör, ýolda görse salam beredi şolara. Öz halkymyzy zaýaly oturan şolar. Maňa bir, bir Bagyşlaň Münde hanym, şu ýadymda wagty aýdyp bereýin. Ee, şu ýerde İstanbul'un içinde bir ýaşy uly aýal bilen e, bir ýere hem e, awtobusda ýola gitdik. Bir 2 sagatlyk ýol boldy bu ýaňky e, metrobus 2 sagat ýürdi de bu başdan bu başa. Şonda gürrüňdeşlik boldum soň. Diýdi ki, meniň dedi elimden dedi pulum barlygyny biledi men nimeler dedi, milseler dedi, ýaňky awur dedi. Köne-de öňdenem tanaýan dedi, meni hem tanaýar dedi. Pulumyň barlygyny hem bilýär dedi. Ýaňky pulumy almak üçin dedi, känem pulum ýok dedi, bir 50-60 müň dollarym bardy dedi. Ýaňky pulumy almak üçin söwdede eken-de bu aýal. Pulumy almak üçin dedi, şeýle meni urdy dedi, bir hepde urdy dedi. Bihabar goýup dedi, neme, Garaňky ýerde dedi, hiç zat görünmedi dedi. Arkamdan gelip dedi, buyurmuş urad dedi. Özem ulu hem daýaw dedi, eli hem ullakan dedi. Urad dedi, eline düş gelen zat bilen hem urad dedi. Şeýle bir horlady men dedi. Al ahyr puldan geçdim, al seniň olsun dep dedi. Pulumy pul ber, pul berip sypdym dedi. Indi Türkiýede ýörde şo aýal. Şo ene näme diýdi bilýäňizmi? Ogullarym bar dep aýtdy dedi-de. Şu ogullaryma dedi, şu haramy tanaýaňyz-a dedim dedi. Hawa, tanaýas. Şundan dedi, meniň arymy almasaňyz dedi, size dedi ýaňky meniň beren ganymdan aýryp beren südüm halal bolmasyn ogullarym dep aýtdym dedi. Serediň. Şo dereje zaýala urup gynap biziň öz halkymyzy gynap ýöre. Bular bular orsa hyzmat edip oturan. Or, orsuň rejimini gorky bilen saklap berip otyrlar. O siz pikir edesiz bu zatlar boşuna mı galady dep. O belli wagta çenli etdiňiz. Indi mundan soň halkymyz aýdyňlandy, tanady duşmanyny. Şu güne çenli edeniňizi etdiňiz. Gurbangulyny görkezýärdiňiz. Gurbanguly etdi, Gurbanguly etdi diýip. Ýok, indi o aldawlaryňyz geçmeýär. Biz hiç bir ýerde halkymyzdan eşitmedik. Palançany Gurbanguly aly gidipdir. Ýa palançany Gurbanguly basy gidipdir diýip. Kurbanguly çagyrypdyr diýip, ýa Berdimuhamedowlar diýip eşitmedik hiç bir ýerde. Polisiýa ýygnaýar diýip eşitdik. O polisiýa çagyrdy diýip eşitdik, MHM ýygnapmyş diýip eşitdik. Diňe kim bular? Siz özümiziň içimizden çykanlar siz dönükler. Özümiziň obada ýaşap otyrsyňyz siz. Bizler bilen bir domda ýaşap otyrsyňyz. Çagalaryňyz bizler bilen çagalarymyz bilen oýnap otyr. Bir mekdebe bar gel otyr. Bu zatlary tanamaýas, görmeýär bu halk diýip pikir etdiňizmi? Türkmeni samsyk bildiňizmi siz? Awa. Hawa, ýaňy şurada gaçyp gidenler dediňiz, ýagny türmede işlän gardiýalar zatlar gaçyp gitdi dediňiz. Ine şurada şu türmäniň öň köçeleriň köçeleriň ugruna, türmeleriň türmäniň başlaryna, ine şu eşik gapylarynyň öňlerine uniformalaryny taşlap gaçyp giderler. Soňam türmäniň içinde suwuny hem kesip, elektrini hem kesip, ýagny türme içerde ýatan adamlary suwsuz, elektriksiz goýup gaçyp giderler. Ine şu ýaňky kapsam kilitlenip kodly kilitlenip galan. Ine bu näme demek bolýar? Bu ine şu adam daşy uje kanuny bozup, ýaňky türmeniň kanunlaryny bozup. Şuň ýaly wagşyja bir adamlary öldürmeye, ölüme taşlap giden nämeler de şu ýaňky rus sistemasynyň nämesi şulam. Nä Bizärinkilerem diňle diňläp oturan diňlese şuny kulagynda bir ýerinde koýsun. Ine rus bizlere dost. Rus bizleri goraýa diýerler-ä. Ine şuň ýaly edip goraýa. O rus sizleri hiç haçanam goramaýa. Rus e, geçip duran turbalar bar ya gazymyz, nebitimiz ana şuny goraýa. O Berdimuhamedowam goramaýa. Ine şu Başar Asad, mysal üçin hazır gidip Russiýa sygyndy. Näçe gün galar erde? Näçe gün galýar diýeňiz? Bir Suriýa bir özüni toparlap alsyn yönetimi. Ana soň göreňiz nähili edip yzyna düşüp maşgalasy bilen ýok etjekler. Häzirden ine hazir Suriýada atasynyň mazaryny ýakdylar. Başar Asadyň atasynyň mazaryny ýakdylar. Acımasız bir e, nämede oturanlar hazir. Çünki näçe milyon adamyň gany bar elinde o adamyň. E, bizleriňkini aýap goýarlarmy diýeňiz. Näçe adamyň, näçe miň adam öldi, al bilenimiz bizleriň 50 miň. Bilmänimiz näçe millionlar ina şu e, rejimde, ýagny sistemada hazirki, hazirki rejimde näçe miňler adamlarymyz öldi. Ony goýarlarmy? Nirä gitsem taparlar. Maşgalasy bilen. Gördüňiz-ä ýegenini, e, Başar Asadyň ýegenini nämiş etdiler? Kranda, maşyn, o näme kran bar-a, şunda asdylar, asyp öldürdiler. Hemmäniň gözüniň öňünde. Siz aýak goýarmy? Bizleriň Berdimuhamedow hem gaçjak ýeri Rossiýa bolar. Başga ýere sygynyp bilmez. Hawa, Berdimuhamedow gaçan wagty haýsyňyz Berdimuhamedowyň niresine girip gaçjak bolasyz? Siz hemen şona halkyň elinde galasyz. Haý Siriýadakilere haý neme Umide hanym? Bir tarapynda deňiz bar, bir tarapynda ýene neme bar. Gaçyp ýetişeni gaçyp ýetişendir. Emma siz hiç gerem gaçyp ýetişmisiz. Bir, ikinjiden sizi biz kän däl, 5 milyon bir-birimizi suratymyzdan hem tanaýas, ýüzümizi görenden hem. Siz hiç gerem gaçmysyz. Dogry belläp geçdiňiz ýaňkyny. Atasynyň kim Başar Asadyň atasynyň mazaryna ýakdylar. Göri galmydy şolaň hiç birisiniň tohumynyň. Dogry. Biziň polisiýadakiler. Hany siz kanun boýunça işlipdiňiz? O. Sizem gaçjak. Ony, ony görüp otyrys. Aşgabatdaky men diýen villalary satyp gaçyp otyrsyňyz. O, görüp otyrys o zatlardan habarymyz bar. Kaç kaçy bileniňizi kaçyp oturypsyz. Hemmäňiz gaçyp ýetişmisiz. O. Onu türmeleri hem, e, türmeleriň proýekti hem ruslaryň e, çyzymy, içindeki kynamalary e, bir adamlaryň üstünden geçirilip oturan e, nämeler bolýar ya, näme diýerler? Eksperiment. Ewa, şular hem, eksperimentler hem hemmesi ruslaryň proýekti. Ine men e, düýn Sapar aganyň gepleşiginde siziň Sapar agam bilen ikiňiz gepleşigiňizde e, meniň oglumyň sesini goýduňyzlar. Hmm. Meniň oglumyň sesi aýdyp geçdi. Al özümiň gepleşigimde hem şuny goýdum. Onuň üstünde hem gepleşik etdik, goýular bu ekrana. Şunda bir ýarym ýyl boldy. Ýa bir ýyldan köpräk boldy şu sesiň gelenine. Men ýöne ekrana çykyp goýam ýok, uzatlar hiç zadam aýdam ýok. Çünki adamlary gorkuzmak, gorkuzasym gelen ýok. Ine ýurduň içine gelip duran informasiýa ugradyp duran adamlar soň yza çekilmesin şu zatlary informasiýa getirip oturan adamlar şuň ýaly basgy edýärler edýämişler diýip gözüni gorkuzmaslyk üçin sessiz oturdym dişimi gysyp ýagny sesimi çykarmadym adamlary gorkuzmaýyn diýip. Ine hazir indi bu zatlar türme az bütün dünýä şular hakynda gürleşip duran ine Suriýada bolup duran zatlar Suriýanyň içindeki ine syýasy tutuklary tutuklaryň türmesi Sidney türmesi hakynda hazir hemme bütün dünýä haýsy döwletiň adamyna garasaň ýutuba girseň ýani Azerbaýjan bolsun Özbegistan Azerbaýjan gazaklaryň ýutuberleri ine şu ýutuba çykyp meşhur meşhur nämeleri bar adamlary ine ruslar bolsun ukrainler bolsun haýsy millete türklerden gaty köp žurnalistler gidip şu ýerde ýaňky bolup türmeniň içini snimat edip žurnalistler görkezip durar. Ine men size sorak bizleriň Türkmenistanda näme üçin ýok şu türkmenler gidip şu Suriýa gidip snimat edip şulary žurnalistler näme üçin şu türmeleri görkezmeýärler? Näme üçin zatlary aýdyp bermeýärler? Näme üçin gorkýaňyzmy ýoksa? Hawa gowy soradyňyz Tomida hanym. Näme üçin görkezeňiz ýok? Hany türkmen ýyldyzlaryňyz bardy siziň. Hawa türkmen ýutuberleriňiz bardy. Näme üçin olar gidip görkezen ýok? Dogry soradyňyz Umida hanym. Hawa. Belli bor näme üçin görkezmejegini. Türkmen halky deňeşdirmeye näme köp bolady-da. Ikisi deňeşdirip, iki rejimi deňeşdirip biledi o zatlary görkezse. Hawa, gaty önemli bu zatlar. Çünki bütün dünýä şu hakynda gürrüň edip duran hazir. Ýer şary şu hakynda gürrüň edip duran. Haýsy dile garasaň şuny şulary gidip hemmesi şu bolan olay ýerine gidip wideo düşürip hemmesi wideo goýup şuň ýaly gepleşikler geçirip duran. Biziňkiler näme üçin eden ýok? Ine soň ýaňy oglum hakynda gürrüňdeşlige gürrüňe başladym-da, şuny yzyny dewam edin. Ine şu türmä atýas diýip gorkuzýarlar-da. Ine ýaňky 15 sutka alyp, bahana edip 15 sutka alyp, oglumy gorkuzanlar maňa soň aýtdy ony. Уже aradan biraz wagt geçensoň açylyp başlady-da olan. Şuny gowy gel, gowy gürläp, gowy gürläp, näme boldy, näme şetdi zat diýip, men onuň agzyndan söz alyp, sesini zapis edip aldym. Ine indi bizlerde ine şuny ýaly gorkuzyp, şu ekrana çykanlar, ine meniň ýaly ekrana çykanlary gözüni gorkuzjak bolýarlar. Ine owadan depe atarys, onuň ýaly, munuň ýaly diýip her hili bir opytlary görkezip toka tutan bolýarlar. Soň başga ýene presde-de bularyň pres nähili bir metodyny bilmeýän Sapar aga düýn biraz üstünde durup geçdi-de, ýöne pres diýende men gözümiň öňüne geldi, ine şu Suriýadaki ýaňky türmedeki pres gözümiň öňüne geldi-de. Gaty gorkdum. Şu zatlary açyk-açyk už aýdyp başlansoň menem şu sesi ekrana goýmaga niýetlendim-de. Az bir minut. Hawa, Umyda hanym, men ikimiz gürrüň eden wagtymyz zadymyzda özara gürrüň edende hem aýdyp geçdiňiz-de, emma edil bunuň ýaly diýip aýdyp bermediňiz, pikir etdiňiz, pikir edendiriňiz-de sizem gorkar zat diýip, ýa yza çekiler zat diýip. Ýok, Umyda hanym, maňa şu bolan zatlaryň ondan birisini hem aýdybermepsiz-de, şu ogluňyzyň bolan nemesini. Şonda-da ýadyňyzda bolsa gepleşiklerimizde aýdyp geçendik. Siz polisiýalar edeniňizi göterip bilseňiz ediň. Özüňize hem ene şu edişiňiz ýaly ediledi. Ene şo wagty çydap bilseňiz ediň häzir. Häzir size arkadaňyz bar ýaly edip görüner. Hiç zatdan gorkma arkaýyn bol diýip ýaňky sizi ynamyna girkizerler, ýenem bir zat ederler. O her hili sözler bilen aldalap edutan işiňizi dowam etdirtirerler. Emma gördüňiz bu Siriýadaki wakany. O Türkmenistandakiden hem beterdi. Şo ýykyldy. Türkmenistandaki rejim hem ýykylady. Hawa Umyda hanym, size aýtjak owadan sözüm bardy. Mert, mert ene ekeniňiz, mert zenan ekeniňiz. Şu zatlary içiňizde aýlarja saklap hiç kime aýdyp bermediňiz. Maňa hem çala aýdyp beren tek etdiňiz, emma bu derejeligini bilmedim. Düýn menem şo ýaňky gepleşikde eşitdim köp ýerini. O mert ene ekeniňiz. Siziň ýanyňyzda, siziň ýanyňyzda durmaya özüme ýaňky gurur bilemen, inanyň. Şu ildeşlerimize aýdasym gelende, şunuň ýaly maşgalasyny zorluga çekdirip, ýaňky ýurdumyz üçin alada edip oturanda, siz biziň ildeşlerimiz hiç biriňiz şunuň ýaly agyr günde ýanymyzda ýa ýanynda duraňyz ýok şu zenanyň. Emma ýurt düzelensoň hemmäňiz hez, ýaňky lezzetini, hözirini görüp ýaşajaksyňyz. Geliň bu dertleri dert däl-de, buny özümiziň peýdamyza öwrelim. Goldaýalym munuň ýaly ýerde. Bir-birimize eýe çykalym. Ýaňky haramzada dönüklere aldyrmaýalym bir-birimizi. Tutan wagty näme üçin tutduň diýip bir sorag soraýalym ildeşler. Men gaty erbet boldum Umyda hanym. Gerçekden agşam şony eşidip diňläpde. Men mertlikdenem beter men sowukganly boldum. Sowukganly boldum. Näme üçin? Çünki ýurduň içine görüp bolan zatlary görüp, soň häzirkine gelip duran habarlary görüp, şu türmedeki bolan içerde ýaňky Gurban Atabaý diýen adamyň aýdyp beren zatlaryny eşidip, men sowukganly boldum-da. Soňam şuň ýaly bir näme bar-da, hazir men bunu ýaňy aýtdym başda, şu sesi goýup başda, şu ses gelen wagt maňa şu oglum şuny baska eden wagtlar aýdyp beren bolsam, hem halky gorkuzatdym. Birinjiden. Gorkuzatdym, soňam bu bu zatlar bir iki adam üçin edilip duran ýok. Bu zatlar bir iki adam ýa bir maşgala üçin edilip duran ýok, ýa bir meniň çagalarym üçin edilip duran ýok. Bu bütün Türkmenistanyň çagalary üçin. Hazır men çagamy gorap ýa bir bir näme gora gora her bir ene çagasyny gora menem gora men çagam üçin ýagny Bu zaten bu çagam üçin, e, çagamyň e, çagalary üçin, geljegi üçin bu zatlar edilip duran. Ýöne şuny hazır etmesek, men e, sessiz otursam, e, meniň oglum ine türmä atdylar ýa gorkuzyp, e, gorkuzdylar diýip sessiz yza çekilen bolsam, meniň çagalarymyň, nesilemiň, e, şularyň neslimiň ýanynda başga çagalaryňam, başga çagalaryň ýanynda meniň neslim, meniň çagalarymyňam e, ýani gelejegi ýok. Şu zady men göz öňüne tutdum. Dogry. Bir meniň çagam ýan, ýanmaýar, meniň çagam ýanda başga çagalarym, başgalaryň e, çagalarym ýanjak. Ýani gorkuzan bolsam ýa ekrana çykyp bu zatlary başda aýdan bolsam, sadece meniň däl, başgalaryň hem çagalary, bu ildeşlerimiz hem sessiz galan bolsa, mysal üçin, gorkup. Bularyň hem çagalary geljegi bolmaýardy. Şunuň üçin men e, näme bolsa bolsun men bular bilen soň hasaplaşaryn dedim dana. Bu temana imsim goýdum. Ine şu ses gelen soň e, ýene kiçi oglumy bahana edip türmä atdylar. Ine bir, bir ýyl bolýar. Fewral gelse bir ýyl bolýar. Oglum türmede ýatan 3 ýyl berdiler. E, türmede ýatan. Bolýar men ony e, jany sag, e, jany sag derken men pul ugradyp durun. E, Täze Türkmenistan gurular, e, oglumam Türkmenistan, täze Türkmenistan gurulansoň munuň üstündäki günäni e, üstünden aýyrarlar. Niýet ne şuňa umytym bar. Şu zatlara umytym bar. Reabilitasiýa of dilim dönmedi. Çünki e, günäsiz ýatýan, günäsiz ýatanyny bilýän. E, bolýar, edebersinler, elinden gelenini etsinler. Häzirlikçe ýene e, şuň ýaly edip meniň gözümi gorkuzjak boldular. Meniň gözüm korkmaýar, men sowukganly biriyim. Gözüm korkmaýar. Şuny aýdyn. E, soňam düýnem e, gepleşigimde aly düýn goýalarmy, erten goýalarmy bilmeýän, e, montaž edilmeli. Gepleşigimde özüm gyzlar ine hanymlar bilen eden gepleşigimde aýdyp geçdim. Çagalarymyň elin, e, üstünden eliňizi çekiň. Ine şu MHM-ler bolsun, hukuk goraýjylar bolsun. Şuny häzirem gaýtalaýan. Eliňizi çekmeseňiz, ine ses, ses zapisleri bar, ýazylary bar çagalarymyň. Hemmesini soň ine daşary ýurt guramalaryna ugratjak man şu sesleri dokazatelstwo edip. Ine şu bizleriň türmelerde ine şu zatlar bolup duran, türmä atylmadan öň. Ine şunuň ýaly söz azatlygyny kullanan adamlaryň çagalaryna, ýurduň içinde galan çagalaryna ine şunuň ýaly basgy edip oturan dek ben daşary ýurt guramalaryna, adam haklaryna bulary hemmesini ugratjakman. Eger çagalarymyň elinden üstünden eliňizi çekmeseňiz, şu türmede ýatan ogluma azar berseňiz, ine aýda bir gezek içeri atýarlar, bir adamlyk hüjresi bar. Betonyň üstünde ýatyrýarlar meniň oglumy. Her gezek çykandan soň men pul ugradyp muňa liçeniýe aldyrýan. Ine şuň ýaly edip meniň oglumy gyna oturtdylar. Ýani eliňizden näme gelse ediňler. Ýöne men yzyma yza gaýtjak däl. Şuny aýdaýyn size. Eger ýene bir gezek şuň ýaly gynap, meniň çagalaryma azar berseňizler, ine soň ine şu sesler bilen nirä gitmeli bolsam giderin men. Soňuna çenli men savaş ederin munuň bilen. Şu wagta çenli sesimi çykarman oturdym. Artyk ildeşlerimizem bilmesi gerek bu zatlary, görmesi gerek. Sessiz galmaly däl. Ine, ine Suriýa e, halky şu türmeniň içinde bolup duran zatlary görüpem, bilipem e, sessiz galdylar, gaçyp gitdiler. Türkiýä gaçdylar. Bu zatlary ekrana çykyp ine şu bizeriňki ýaly aýdyp bermediler. Ine şu ine soňuç ine näçe müň adamyň ölüsini çykar oturdylar, garyndaş doganlary aglap. Ine şunuň ýaly bolmamaslyk üçin çykyp gürlemeli. Türmede ine täze çykan amnistiýadan çykan adamlar bardyr. 280 e, ine Türkmenistan boýunça 280 adamy e, türmeden boşaltdylar, amnistiýa çykardylar dediler. Ýöne Türkmenistanda her welaýatda näçe türme bar. Şu ine meniň oglum ýatan türmesinde e, müňden gowrak adam bar ýatan tussagly. Şundan üstüne e, Seýdi, Seýdi şäherindäki türme. Adyny bilmändir, Seýdi şäherinde dep bilýän. Ine şu ýerde 77 adam boşaldy. Ýene yzyna dedi, ýaňky oglum, yzyna ýene 770 adam taýýar duran dedi. Bu pul alyp, pul alanlaryny çykarýaňyz, galanlary ýatsa ýalana e, näme diýeňiz, Türkmenistanyň prezidentiniň ine e, nämesi bilen e, türmedeki adamlary merhemeti bilen türmedeki adamlary boşaltdy. Merhemet diýen bir zat ýok sizlerde. Bu ýalan bu. Sizler jübi merhemeti, kiseňize pul girmesine garaýaňyz. Ine şu bilen çykaryp, e, çykan adamlar bar, şu 280 adam derdiler, bolýar. Şu 280 adam Türkmenistan içinde e, şu türmede ýatyp çykan adamlar näme e, nähili jebir çekeniňizi, nämeler bolup geçenini ekrana çykyp aýtmasaňyzam bizlere habar beriň, nämeler ýaşanyňyzy. Bizler çykaryp şu ýerde ekrana aýdaly şu zatlary. Indi sessiz galmaly däl. Sessiz galsak Suriýanyň durumyna düşeris. Hawa, dogry belläp geçdiňiz Ümide hanym. Ildeşler ine şu sesiňi çykarsaň ine basadylar ýok edediler diýip gorkuzýarlar-a. Şular özüniň adamlarydyr. Şulara ynanmaň. Şularyň iň güçsüz, iň ejiz ýeri şu bizeriň dil ýaryp söz dile getirmegimizdir. Şony unutmaň. Şular näme üçin aýdan wagtyň basyş edediler. Şolaryň iň slaby ýeri şu ildeşler. Göz ýetirendiriňiz sizem indi hakyky režimi kimler saklap duranyna. O hiç kim eşit eşiden däldir Gurbanguly aly gitdi diýip. Ýok, diňe şu polisiýaly gidendir. Gördüňizmi polisiýa tanyşlaryňyzy, ýaňky ýyldyzly polisiýa tanyşlaryňyzyň edýän işlerini gördüňizmi? Hiç birisi ýyldyz almaýar adam urmadan. Şony ýadyňyzdan çykarmaň, ildeşler. Biz hormat goýup ýörüs-de. Soň ýene bir zat aýdasym gelende, merhemet etdi diýip ýaňky 200 näçe sany adam çykarypdyr diýdiňiz-e. E sen kim bizlere merhemet eder ýaly? Sen bizlere azatlyk berdiňmi? Sen bizlere dogduňmy? Seniň anaňmy dogdy bizlere? Sen bizlere merhemet berertek. Sen kim özüň? E, ildeşler, bulara bizler azatlygymyzy eline berer ýaly bular kim? Ya bizim çagalarymyzyň elinden gelejegini alar ýaly, bizim azatlygymyzy alar ýaly bular kim bular? Aýdyň hany. Biz näme adam dälmi? Biz erkek mi dälmi? Kanun işlemeýär. Kanun e, bir kanun ýatanlar şu Türk e, Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatanlar kanun ýagny e, suçsuz ýere ýatyrlar. Çünki kanun işlemeýär Türkmenistanda. Kanun işlemeýän bolsa, o adamlar sus, suçsuz ýatan bolsa, günäsiz e, bir güne ýatan bolsalar, sen nähili edip Merhamet edip çykardyň olary. Haýsy kanun bilen ýagny içeri aldyň da haýsy kanun bilen indi daşary çykarylsa muny merhamet edip. Hmm. Dogry soradyňyz. Indi men şurada hazır e, düýnem diňletdik şurada e, ekranda şu oglumyň e, bir ses ses azjyk ýerini diňledip soň şu hakynda bir e, düşündiriş geçirjek men. E, şurada ine şu sesi başynda aýdyp geçeni bar. Şu näme demek isleýär, şuny aýdyp düşündireýin size. Sizlere gerek bolsa janym enem goýuň men öz agşam gulagym bilen öz gözüm bilen eşitdim şo zady haýyş janym ene janym haýyş. Indi şo kanala hiç zat çykmasyn ene siziň zadyňyz boýunça hiç zat çykmasyn janym janym enem haýyş sizden. Ne hazir ene janym enem az hem. Ine şu ýerde öz gözüm bilen gördüm, kulagym bilen ýagny kulagym bilen duýdum diýýär bir zady. Bu näme demek isleýär şu ýerde? Şu ýerde ine oglumy tutup içeri atdylar, 15 sutka gamadylar, urdular, elektriýe tutupdylar, pres edipdiler. Näme eden bolsa men indi ony telefonda köp aýdyp beren ýok. Şuny kysa-kysa kesdim. Görüşen wagty aýtmasa biz oglandan gep alyp bolan ýok, gorkup duran telefonda aýtmaga köp zady. Indi şu ýerde 15 sutkadan çykan soň bu ýaňky dogan bilen ikisini yzyna düşüp başlaýar. Öýe çenli gelýärler. Öýden gelip maşynda alyp gidýärler. Ine şu Çarjowyň podwaly bar Kastanowada. Bileňiz ony. Çarjowda ýaşaýan ildeşlerimizem bilýär. Şu ýere alyp gidip gynap 15 sutka ýatyran soň, çykan soň öýe gelip alyp gidýärler muny. Soň öýe gelip bu ýadyňyzda bolsa bir wagtlar Keminäniň bir aýdan gepleri bardy. Gowy polis bilen erbet polis. Şunuň ýaly oýnaýarlar oglanyň üstünde. Meniň oglumyň üstünde şunuň ýaly e, bu gowy polis, bu erbet polis ine saňa diýe kömek edýäs diýe. Ine sen Türkiýä çykyp e, çykyp bilen ýok diýe saňa ine pasportyňy alyp berýäs diýe Türkiýä çykaňda saňa kömek etjek diýe. Soň muny aldalap, e, soň ýaňky inisi bilen ikisini aýry-aýry e, kabinetlere girizip e, gürletýärler. Soň bu ýaňky oturan naçalnigimi bir adam munuň gowy gürläp zat edip, e, soň gel diýe saňa diýe, e, ýagny näme alýarlar-da, näme diýerler? Gürletýärler-de olama, oglum şu wagty Kemineýe jaň eden ýaly edip gürleýärler. Ke nämemiş, Kemine telefonyň arkasynda telefondamyş, gürläp duranmyş. E, ine de Kemine ine getirdik oglany. E, ine e, aýdyp ber otur dep näme edip duran da kemineýem aňyrda gürläp durmuş. Indi aýtjagym, hazir şu şunuň ýaly opyty da bularyň. Bu sadece meniň oglumdan duýmadym muny. Ine meniňem adymy tutup şunuň ýaly edip ýurtda Türkmenistana giden ildeşimiziň içeri alyp gürleýän wagty meniň adymy tutup gürläpmişler. Ine Umidanyň Umida bilen gürläp gürleşip duruz. Ine telefonyň aňyrsynda Umida bar. Umida ine şu bizlere bir sany surat bar, şuny ugrat dep aýdypmyşlar. Meniň adymdan gürläpmişler. Soň ýene bir sany ildeşimiziň ine Bahar ildeşimiz bar, ekranlara çykyp gürleýär. Ine şunuň hem çagalaryny alyp gidip, şunuň hem gyzyna edil meniň ogluma eden ýaly, ine Kemine, Kemine bilen gürleşen ýaly edip Kemine telefonda adyny tutup ine Kemine ine geldi. Ine şu aýdan adamyň geldi ine gürleşip otyrys dep Kemine gürleşen ýaly aýdyp. Ine şunuň ýaly opytlary bilen adamlardan gep almak gep almak üçin bizleri ýaman görkezmek üçin. Ana Türkiýede gürläp ine şu ekrana çykyp gürläp oturan adamlar ine sizleri satyp otyrlar diýen ýaly edip bizleriň adymyzdan gürläp ine şuny ýaly edip adamlary gorkuzyp gürlet nähili meniň oglum ýalbaryp duran-a goýuň ene şu zatlary ine kemine däne adama artyk gürleşmäň telefonda ekrana çykmaň diýip ine şu bizleri ýaman görkezip bizleri sanki bir bulary satýan ýaly edip görkezjek bolup şuny ýaly opytlary alyp barýarlar. Opytlary barýar, şular şuny ýaly usullar bar. Indi men ildeşlerime aýtjagym, eger ine şuny ýaly bir başyňyza şuny ýaly bir sluçy gelen wagty bizleriň adymyzy tutup ýagny Umyda ýa-da Kemine ýa-da ýene Sapar aga ýa-da Halmyrat aga ine telefonda gürleşip otyrys bunuň bilen dä wagty ynanmaň. Ýa-da Olýa Çarinanyň hem adyny aýdyp bilerler. Bularyň her hili bir opytlary bar. Ine şuny ýaly edip Kemineni şu ullandylar. Kemineniň adyny ullandylar. Meniň oglumda hem geçdi. Başga bir ildeşimizde meniň adymy ullanyp, ýene ine Bahar ildeşimizde gyzyna e, çagyryp, aýdydyr meniň oglum ýaly edip Kemineniň adyny ullandylar. Indi aýtjagym, şu zatlara ynanmaň. Muň ýaly zat ýok. Bize näme üçin gürleşeli o adamlar bilen? Men ýene çagam e, türmede ýatyr. Meniň çagam şuny edip gynalyp, gynap otururlar. Men näme üçin gürleşeýin o adam bilen? Men gürleşmek üçin ekrana çykyp näme edip, e, ine şu 5 ýyl boldy. 5 ýyldan bäri çykyp gürleýän men. Men şu Türkmenistan içinde bir düzgünçilikleri aýdyp, bir kanunçylyk bolup duran zatlary, adalatsyzlyklary aýdyp gürleýän. Men näme işim bar o adamlar bilen? Men çagamyň Şu çagalarymyň nesli, gelejegi üçin göreşip otyryn men. Kim ular? Men ular bilen gürleşip, şuň ýaly gürleşen wagty telefony alyň-da men şuň sesini diňläýin, hany dogrudanam şumy dep aýdyň, soraň. Hökman suratda soraň. Meniň oglumyň eden ýalňyşy şu. Şu näme üçin dedim telefony da Kemine bolsa telefonda dedim. Näme üçin alyp gürleşmediň Kemine bilen dedim. Ene bermediler telefony dedi. Ine şu ildeşlerimiz, ildeşlerimize aýtjagym, telefony hökman alyňdan sesini diňläň. Hany meniň ine sesim ine çykýan, gürleýän, tanaýaňyz meniň sesimi. Şu wagt Umyda diýen wagty telefonda Umyda gürläp duran diýen wagty telefony alyň hökman sesini diňläň. Hany meniň sesimmi dogrudanam? Meniň bilenmi gürleşip oturan? Ýa-da Halmyrat aga bilenmi gürleşip oturan? Sapar aga bilenmi? Ýa-da Arslan ildeşimiz bilenmi gürleşip oturan? Şuny hökman e, näme ediň şuny? E, diňläň sesini. Bular ýalan gepläp şunuň ýaly opytlar bilen halky gorkuzýarlar. Bu e, bulam ine köne usullaryndan biri. Yani şunu aýdaýyn, bildiriş aýdaýyn dedim. Yani ildeşlerimiz şu zatlara dikkat etsinler. Bizleriň adymyzy ulanyp, e, sizlerden gep almak üçin edýärler. Gowy polis oýnaýarlar. Hawa, Umide hanym, şu zat bar, serediň, ynamsyzlyk döredediler şo bilen bir we şu işlerden uzaklaşdyradylar. Bu köne metodlar. Hawa, e, şonuň ýaly maksatlary bar-da, uzaklaşdyrmak, ýaňky ynamsyzlyk döretmek. E, adam näçe köpelip başlasa, şu azy daşymyzda guramada, ýaňky Täze Türkmenistan diýip, bular şondan gorkadylar. Çünki bulara ýaňky gorkjak, boýun egjek adam galmady, düşündiňiz? Şonuň üçin bir adam çyksa-da bular gorkýar rejim. Hawa, öler ýaly gorkupdyr özem halkdan häzir. Eden işleri jenaýat. Ýa Gurbanguly ýaly gaçmaya şansy hem ýok bularyň. Gaçybam bilmediler. Iň soňunda ýene-de ýaňky Siriýadaki türme sakçylary başgalary nälik e, kidat edilip kalyndy, kaldylar. Ine şoň ýaly bolup galjak adamlar şular. Şonuň üçin hem gorkunjysyna rejim şunuň ýaly etdiredi. Bularyň köne taktiklary bu. Ynamsyzlyk döredip, uzaklaşdyrmak, ýaňky daşymyzda adam köpelmezlik şo maksady bilen ediledi. Indi ýene bir zat goşup geçeýin-de Umide hanym, ýatdan çykmaz şu bizleriň hem türmelerde e, ýaňky Siriýadaki ýaly adamlary öldürip, zat edip, e, doktora doktora ýaňky doktoryna ýüz tutsa hem doktorlaryň neme zažgalka ýakyp, zat edip, basyp, her hili gynap ýaňky sançasyndan sançasyna ýüz tutmaz ýaly edip goýar eýkellerde. Edil bizde de hem şoň ýaly bizde de ene baryp ýaňky kimti ýaly ady Guletdi. Gule diýeni baryp kol urup öldürip gaýdýan ekeni. Türmedeki adamlary sen kol urup öldürer ýaly kim sen? Hawa. Ondan soňam ildeşler serediň. Şöyle şunu goşup geçeyim gyskarak. Häzir şuny eşidip, köp ildeşlerimizde birinjiden sessiz galmak pikiri dörändir. Muny öňünden aýdayyn, bu ýalňyşdyr. Sesimizi çykarsak, bular gorkadylar. Şony hiç haçan unutmaň. Ikinji, ikinji şeýle bir pikir dörändir köp ildeşlerimizde. Şu, şu rejimi ýykmaly. Bundan gowy durmuş bolmaýar. Çagalarymyz gowy durmuş ýa miras galdyryp bilmeýän ýa bir normal adam şekilde bir ýurt galdyryp bilmeýän diýen ildeşlerimiz bolandyr bu pikir. O muny düzetmesek bolmady diýen pikirleriňiz dörendir. Dogrusy şudur, dogry çözgüt şudur ildeşler. Muny unutmaň. Ondan soň hem o köp ildeşlerimizde bir ýaňky polisiýa zatlara ýigrenç döreýändir. Hawa, bu ýigrenç döremegi bir tebigy bir bir zatdyr. Hawa. Bunu halk bolup biz döretmedik. Özleri ýyllaryň dowamynda özleri damjalady, özlerine ýigrenç döretdiler. Bu taýda biziň halkymyzyň ýa biz hiç kimiň günäsi ýokdur. Olar özleri şu işi höwes bilen etdiler. Pul berip şu işe girdiler. Türme naçalnik bolmak üçin 1 milyon dollar berip, ama bir ýyldan hem 2 milyon edip çykaryp alyp pul işlemek üçin bardylar. Bular öz isleği bilen bardylar. Öz isleği bilen ýigrenç döretdiler. Biz döretmedik ýigrenji. Ýigrenç dörese tebigy bir do nemedir bu. Şunu goşayyn dedim. Indi men e, ýaňa şu gepleşigiň başynda aýdyp geçdim, türmeleriň kanunlary bar, düzgünleri bardy. Şurada ene tüm dünýä e, şu adam guramalary, adam haklarynyň guramalary e, şun ýaly Ýewropa e, nämelerinde, türmelerinde şun ýaly kanunlar barda ýazylan. Men şuny birazyn okaýyn. Düýnem okadym, ýene okap geçin. Soň e, bir bir zadyň e, bir nämeniň üstüne barjak manda şu bilen. Ine birinji diýe özgürlüginden ýoksun bırakylan tüm kişilere insan haklara saýgyly bir şekilde davran, e, davranylmalydyr. Ikinji, özgürlüginden ýoksun bırakylan kişiler kendileri hakyndaky e, mahkemiyet veya tutuklama karary ile hukuken ellerinden alın, alınmayan tüm haklaryny muhafaza ederler. Özgürlüğünden yoksun bırakılan kişilere getirilen e, kısıtlamalar gereken askeri düzeyde ve e, haklarında hüküme, hükmedilen kararını meşru amacıyla ah, yaman kiçi yazılan da ar, e, orantılı olmalıdır. 3, 4. Mensupların insan haklarını ihlal eden e, nitelikli cezaevi koşulları kaynak eksikliğiyle e, mazur e, getirilemez. 5. Cezaevi yaşamı genel toplum yaşamının olumlu yönlerine mümkün olabildiğince yaklaşmalıdır. 6. Bütün e, alıkolunma biçimleri özgürlüğünden yoksun bırakılan kişiler özgür toplumla yeniden e, bütünleşmelerine kolaylaştıracak şekilde düzen, e, düzenlemelidir. 7. Dışarıdaki sosyal hizmetlere işbirliği ve sivil toplumun mümkün olabildiğince ölçüde cezaevi yaşamına katılımı teşvik edilmelidir. 8. Cezaevi personeli önemli e, bir kamu hizmeti yürülmektedir ve e, bu personelin ise alım, eğitim ve çalışma şartları mensuplarına e, bakımında yüksek standartları muhafaza edil etmelerini sağlayacak şekilde olmalıdır. 9. Bütün cezaevleri düzenli olarak resmi denetime ve bağımsız izlemeye tabi tutulmalıdır. Ine şu iň önemlisi, ine şu dokuzunjysy. Bütün cezaevleri düzenli ve resmi e, denetimleri bağımsız izlemeye tabi tutulmalıdır. Ine şu hemme, yani bütün dünyanın e, cezaevleri, yani türmeleri denetlenilmeli. Yani komissiya, yani barlak bilen hemme ýere, yani şu türmäniň içini e, gözetlemeli. Gözetlemeli demek ki barlamaly. Bütün dünya adam haklary. Ýöne bizlerde barmyş zatlar. Bizlerde yok. Hiç bir türmeye girizip görkezmeýärler içini, barlatmaýarlar. Ine şöyle getir, getireceğim bir nämem. Ine 10. dekabrda adam haklary, bütün dünya adam haklarynyň e, nämesi boldy. Yani imza atylyp adam haklaryny e, tanylan bir günü 1948 ýyl. Ine şurada 10. dekabrda Türkmenistana adam haklaryndan delegasiýa geldi. Delegasiýa geldi. Ine şurada indi delegasiýa gelen bolsa adam haklaryna, e, Türkmen Türkmenistanda türmeleriň içinde adam haklaryny e, hiç bir adam haklary yok. Adam haklaryny e, ihlal edip oturuplar. Yani adam haklarynyň elin adamyň hakyny elinden alyp otursunuz Türkmenistan içindeki türmelerde. Ine, e, zenan maşgalalaryň türmeleri bar Daşoguzda türmesi. Ine şurada näçe gezek aýdyp geçirdik. E, ýaňy başynda hem aýtdyk. Yani adamyň e, ýaşama şarty ýok da berde. Haklaryny alyp oturslar. Näme üçin şu adam haklary gelen e, guramalara şu türmeleriň içini aýlantyrma, e, yani barlykdan geçirmeýäňiz? Näme üçin? Göz göni adam haklaryny alyp otursun. Owadan depe bolsun, ýa şu Türkmen Türkmenistan içinde nähili haýsy türme bolsam ýaňy ýene e, Arslan ildeşimiz aýdyp geçdi. Gule diýen bir doktor e, adam gidip iğne urup öldürüp gelýär. Soňra ýadyňyzda bolsa bir e, Buluç ildeşimiziň e, habarlar hem goýuldy. Şöyle linkini hem goýarys. E, Allamurat dep. Öz aýagy bilen e, gidip ýaňky gora otdela mı nereye gidip soň ölüsini getirdiler. İçini kesip aparatlaryny alyp e, kesip kellesine urulan, e, toka tutulan şu zatlary şu zatlar bolup duran adam daşy işler bolup duran yani haklaryna daş. Ne üçin e, näme üçin bu zatlary görkezmeýäňiz? Näme üçin bu zatlary aýtmaýaňyz? Yani adam haklary günü 10. dekabr. Şu adamlar e, delegasiýa gelen adam haklaryna. Barmy şuňa goşjak zat? Umyda hanym ýaňky delegasiýa gelen bolsa boşuna gelen däldir-de. Birileri muny ýetirendir, arz-şikaýat edendir, habarlary ýetirendir. Şonuň üçin barandyrlar-da. Belki bizäniň wideolarymyzy izleýändir bu adamlar. Hawa. Çünki sadece Türkmen izleýän ýok bizäniň wideolarymyzy, bütün dünýä izläp oturan. Hawa, hawa, dogry Umyda hanym. Şonuň üçin sessiz galmaga gerek ýok ildeşler, çekinmäň artyk režim gowy gowşady bu zatlar siz içerde ýaňky Türkmenistan içinde habarsyz zatsyz bolsaňyz habarly boluň režim ýykylmak ýykylmaýyna az galdyda gepiň kysgasy. Hawa. Jemlimizmi Umyda hanym? Hawa. Şurada jemläli ine şurada ine şu kanunlardan türkmençesi bolman üçin türkçesini okadym. Düşünenler düşünendir şurada ine sosial hyzmatlardan peýdalanmaly diýip türmeniň içindekilerem. Ýani saglygyny soňam okama, bilim alma şu zatlaryndan peýdalanmaly diýip. Köp zatlary kanun haklary barda men sadece bir 9 sanysyny okadym şu dokuzyna dokuzynjyya getirmek üçin aýtdym ýagny adam haklary e, içinde goranmaly soňam gelip barlag edilip durulmaly barlanmaly türmeleriň içi şuňa getirjek boldum ýöne bizlerde ine yzyndan baran adama ine aýdyp berýärler yzyndan e, aýal äriniň yzyndan baran wagty aýaly şuňam tejawüz edýärler şuny şuny ýaly edip gorkuzýarlar Hmm. Şuň ýaly nämelerem bar. Hawa, türmeler türmeler boşamalydyr. Ýa Siriýadaki kim o türme sakçylary ýaly gaçmajak bolsaňyz, yzarlanmajak bolsaňyz, türmeler boşamalydyr. Watandaşlarymyza ezýet çekdirmäň. Hiç hili kanuna esaslanyp edeňiz ýok o işleri. Sadaja orsuň buýrugy bilen edip otyrsyňyz. Türkmen halky hem neme samsyk halk däl irde giçde aryny alady ony unutmaň. Hawa. Hawa. Bolýa, aýdyljak zatlar aýdylyp geçdi. Deňeşdirip görsüler. Häzir YouTube'a girsem, ýerde şu ekran YouTube'a açdyň, şu zatlar çykyp duranda. Suriýadäki bolup duran zatlar gaty gorkunç, gaty ehlenç. Görer ýaly däl. Men görüp bilýän, men sowukganly bolanym üçin görüp bilýän bu zatlary. Çünki köp zatlar ýaşadym, başymdan köp zatlar geçdi, şunuň üçin görüp bilýän. Ýöne köp adamlar ýüregi çydamaýar bu zatlary görmäge. Ýüregi çydan adamlar girip görsün. Ýa şu bizäň Türkmenistanda şu zatlar bolup duran. Ýöne gün ýüzüne çykan ýok. Gün ýüzüne çykanda nähili çykdy? Sadece çykyp aýdyp berdiler bolan zatlary. Ýöne içene içere girip hiç kim koýmanlar ýani telefon alma bermeýärler içine giren wagtyň ýani ýanyna ýakynlary baran wagty telefon zatlaryny goýbermeli şunuň üçin içini türmäniň içini alyp wideo çekip ýa surat çekip bolmany üçin bize bu zatlary alyp görüp bilemizok içindeki zatlary ýöne daşyny gördük daşy ýa şu Sidney türmesi ýaly proýekti şunuň ýaly çünki şu bir sistem şu adamlar, yani adamlar derken bizeniň Owadan Depäniň proýektini kim çyzan bolsa şu şunuň Suriýanyň hem proýektini şular çyzan. Bu ne ruslaryň çyzan proýekti dep aýdyp geçdik bizler. Bular hem şunuň proýekti, şu şu ruslaryň çyzan proýekti. Bu näme üçin guraýar, näme üçin muň ýaly türmeler gurýarlar? Owadan Depäni gurdular, ine Suriýadäki bu türme, näme üçin bu ruslar bu türmeleri gurýarlar? Bu düşünýäňiz Asady Esadmy şuny goramak üçinmi ýa-da Berdimuhamedowy goramak üçinmi? Ýok, ular öz bähbidi üçin, öz bähbidini goraýarlar. Ene şu Suriýadäki gaz, neft baýlyklary, ýerasty, ýerüsti baýlyklary, bizäniň ýerasty, ýerüsti baýlyklarymyz ana şuny goraýarlar. Ýani öz bähbitleri. Hawa, gowy bir zat, bagyşlaň Ümide hanym, gowy bir zady ýatlatdyňyz. Ildeşlerimiz ýaňky türmede erbet adam, ogry, bandit ýata durandyr diýip pikir ederdiler. Bardyr, onuň ýalyam bar, emma owadan depede ýadyňyzdan çykarmaýalym, hemme döwlet akylly adamlardyr şo taýda. Döwleti, ýaňky ýurdumyzy ösdürjek bolan adamlar ýatandyr. Owadan depede iň erbet ýaňky pul ogurlady, zat etdi, Korrupsiýa edipdir, o hyýanatçylykly peýdalanypdyr. O zatlar hemmejigi töhmetdir ildeşler. Oho. Owadandepedäki türmelerde türmede hemme döwlet akylly, ýaňky ýurdum diýen adamlar bar. Reji ýa-da režimiň režimiň syryny bilen adamlar bar o taýda. Hawa, hawa. Hawa. Şulardan gorkýarlar. Şonuň üçin hem şunuň ýaly türmeler gurýarlar. Edil özi. Şunuň üçin hem üstüne kislota, ölüsiniň hem üstüne kislota guýup ýok edýärler. Tapylmasyn diýip. Soňam ýene bir zat belläp geçje, e, gyzykly-da. Ine bizler altysynda, dekabryň altysynda janly ýaýyn edip, e, mejlisde impiçment ýylan etdik. Hökümete hazır goşa dyrnak içindeki hökümete. Ertesi gün, ýedisi günem ine suriýalylar ine şu özüniň e, yönetimini devirip şu ine hazırky bolup duran zatlar ine türmeler, birinji bolup türmeler açyldy da. Indi bularyň e, bizlere ine mümkinçilik boldy ine şu türmeler hakynda aýtmaga owadan depe ýene täzelden 3 ýyldan soň ýene şu zatlary aýtmaga mümkinçilik boldy da Türkmenistan içinde bolup duran hazırky sistemany ýene e, şu öňe çykarmaga e, et, etine e, näme diýerler bir düzgünçilik, bir kanunçylyklaryny şu türmäniň içindekileri aýtmaga bizlerem ýene fırsat boldy. Şu zatlary e, sessiz galmaly däl. E, bir hili e, meniň üçin bir näme boldy da. Nähili desem, sowpadeniýe ýaly bir zat boldy meňe. Tesadüf ýaly bir zat boldy da şu altysy güni bizler impiçment ýylan etdik e, häzirki sistema e, rejime. E, ertesi günem Suriýanyň agdarylyşy boldy. Deň gelen ýaly bir zat näme boldy da meniň üçin. Hawa. Ben şunu ýöne maňa şu şu mümkinçilik boldy diýip düşünýän bizleriň şu zatlary hazır tekrardan gaýtalamaga. Hawa, Ümde han. Şu oglum bilse, doganym bilse diýen ildeşler. Gördüňizmi, gözüňiz ýetdimi? O doganlaryňyzyň, ogluňyzyň näme edip ýörenine. Boşuna ýurdumyz boşan ýok. Şularyň eli bilen rejim ömür sürüp oturan. Şular gorap gelip oturan rejimi. Gurban Gurbanguly diýip o o görkezilen sahna inanmaňlar. O Gurbangulylar bizde kän diýeris apa. Ene şular Gurbangulylar şular. Hawa. Hawa, hawa. Kimiň e, nähili bir rolda oturanyny, haýsy maskany giýenini artyk halk e, görmeli diýip düşünýän. Gözi e, wagt boldy diýip düşünýän bu zatlaryň e, açyk-açyk näçe wagtdan bäri aýdyp düşündirip otyrys. Näçe bir müňlerçe wideolar goýuldy bular hakynda. Wagty geldi diýip düşünýän. Çagalarymyzyň bilimsiz galyp oturany, e, maşgalamyzdan aýry ýaşap oturanlarymyz, ene-atalarymyzyň ýa-ki saglykly e, liçeniýa ýa-ki alyp bilmeýänleri, bular hemmesine şularyň e, bir ucunda eli bar Umyda hanym. Hawa. Ine, ine näçe wagtdan bäri kanunlary okap gelýäs, deputatlaryň adyny okaýas, ine sadece şu gün e, başga bir temany şu türmeleri alalım dedik, gyzy, gyzyp duran wagty dedik. Ine komitetlerini, adlaryny 8 e, komitet bar. Şunuň 7-sini okadyk. Adlaryny, familiýalaryny okap geçdik. Ine şularyň hemmesiniň eli bar şularyň içinde. Şu türmede ýatanlaryň kimiň e, näme sebäpde ýatanlaryndan bular bilmeli, bilmeli. Bikanun ýatanlaryndanam hemmesiniň habary bar. Şu zatlary hemmesi şularyň aýagynyň aşagyndan gelip e, çykyp duran zatlar. Çünki millet wekili bolsa, bular hökman bu zatlaryň e, ýagny şularyň içinde şularyň içinde hemmesi. E, şu ine goşa dyrnak içindeki wekiller bar mejlisde oturan. Şularam hemmäňiziň hem eliňiz bar şu adamlaryň, ýagny gan dökülen adamlaryň hemmäňiziň eliňiz bar üstünde. Şulary ýadyňyzdan çykarmaň. Bizler hazir bolýa e, korkýa diýerler, e, çagamyz bar, maşgalamyz bar diýerler bolýa. Ýöne bu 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 häzirki e, nämede nähili desem, häzirki şu bolup duran zatlar uzağa çekmez. Uzağa çekmez diýip düşünýän. Çünki e, e, düýnki mi, öňki gün gepleşigimde aýdyp geçdim ya bir ene çagasyny urup duran eneni görkezdim wideosyny. Şu çagasyny nähili urýar? Ýagny artyk ene ene instinktinden geçen de o. Çagasy ne, näme üçin ene çagasy hem özi özi aç hem çagasy aç. Ýagny aç açlyk e, instinkti hiç zat gözü görmeýär. Yani bizlerin halk ama şu duruma geldi. Hem basyşlar, e, bir korkunç basyşlar bolup duran ýurtuň içinde halkyň üstüne genosid, açlyk, şu zatlary e, Bir ýerde soňy bardyr. Ýani şar bir bir ýerde ýarylar. Bu muň ýaly bolup durmaz, ýani uzaga çekmez. Suriýada nähili edip agdarylyşyk bolan bolsa, bizeniňkem şunuň ýaly boljakdyr. Hawa, 1% adamyň eli bilen şu režim duran ildeşler. Bizler 1% adamyň adam adamdan gorkup uzakda maşgalamyzdan aýry baryp aýallaryny zorlap gaýda otyrlar gejelerine zadyna ýaňky uçaskowy dedik kirli haramzadalar. O 1%siz ýaşap bilýäs şu 1% adamdan azalanda hiç bildirmez şu güne çenli gyryp geldiler şonusam türkmeni. 1%i ýok olagaýsyn. Şular bizeniň jemgyýetimize bir teňňeligem peýda getirmediler. Bular diňe halkymyzy ganyny içip gelen adamlar bular. Bular bize beýdip bilen bolsa bizem arassalanyp bilýäs. Bular biziň jemgyýetimizde bileňizmi? Hiç zat öndürmeýär, hiç zat etmeýär. Ýaňky nähili düşünje desem, sadece bular ýaňky oturady agzyny açyp, bizler bularyň agzyna nan sokmaly-da, galan halkymyz 99 prosentimiz. Ýaňky bar şeýle düşünje, nan soky diýerler-e. Bular diňe nan sokup oturasan agzyna, gowy ýaşaýarlar. Olaň gowy çagalary gowy ýaşamaly. O Awstraliýa materikde ýaşap, gowy durmuş çekip ýaşamaly. Biz bolsa çagalarymyzdan uzakda aýry ýaşamaly. Olar kim beýdip? O bizlerem şo bir toprakda doguldyk. Bularyň beýle ýaşamaýa haky bar eken. Biziňmi hakymyz ýok? Öz ýurdumyzda gülüp oýnap bagtly ýaşamaýa. E kim bu 1% adam bizi beýdip zulumda ýaşadar ýaly-da? Bizleriň halk köp ine hazir döwletlerde şindi köp agdarylyşyklar, näme protestler bolup ýör, şular örnek almasy gerek. Ine Suriýada mysal üçin hazir gyzganlyk Suriýada, Gruziýada, soň Abhaziýada nähili hazir şuň ýaly halk aýaklanyp duran. Şulary örnek almaly diýip düşünýän. Ýa o hemmesi hem orsuň režimidir. Arslan şurada tam Arslan tamamlaly gapy çalynyp duranda. Tamam. Sag boluň ildeşler. Sizem sag boluň hoş geleniňiz üçin.